Owa daşary ýurtda okamaly däl diýen ýeri ýok. Hökmen suratda okamaly, ýöne sen bir döwlet bolýan bolsaň, bir hökümet bolýan bolsaň, daşary ýurtdaky okap bilen çağılary hökmen suratda sen şert töretmeli. Näme üçin şert töretmeýärler? Nire seredýär bu daşary işler ministri? Näme üçin westeri ýulan işlänek? O çağılar o ýerde bir zatlar iýbeli içmelidir, en atası pulu uratmalydyr. En ata pulu uratjak bolmasaň görgüli o çağılary. O çağılar näme etsin soňra? Mejbur şolar ýalak ýagdaýa, şolar ýalak güne düşýärler. Ya döwlet tarapyndan hiç bir döredilmedik şertler üçin. Ýurduň içinde ne okuw bar, ne ilim bar, ne bilim bar. Bir topar pul berip okuwa girýän, mogulim näl bolup ýetişýär, doktorçylyk okuýarlar, gassap bolup ýetişýär. Iň ýöneköy bärki bir aňsat operasiýa diýip körçek, şonu edip bilenaplar diýär. Bu nähil beýle bolýar? Kim seretmeli bu zatlary, kim düzetmeli muny? Gitsin başymyzdan ýok bolup. Ya Türkmenistan şoň üçin guruldy ýaşdyr. Ilymly, bilimli ýaşlar ýetişsin. Spesialistleri o da edip çağırdyp näme täze okullar açyp şeýdip ýaşlary ýetişdirmeli. Zatlaryň hemmesine daşary işler ministri erişitmeli günäkär. Türkmenistan gurulanyny kellesini ýalaňaçlap jogap berir bu eden işler üçin. Şu wagt çykdy, şunu aýdan idim, birazjyk gysgasyk tutan ýene söz alar. Sag bolun.